Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdys. Baky tarap yurdumyzda täzelikler we habarlarla tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuun paýtatymyzda hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedowyň gatnaşmagyny baky bir taraplamyň şanly 25 ýyly münasibetli yurdumyzyň baş şäkerini ösdürmegiň 16-njy tapbyrynyň şäklerini gurulan durmuş meden makfatly iri desgalar toplumynyň açylyş tabarasy boldy. Barha gözelleşen Aşgabatyň Günmatar bölегini belent ýaşaý jaýlaryny özüne jemleýän gözel kunjak peýda boldy. Bu ýerde zerur ýol ulaw düzümi dördüldi. Aýlawly awtomobil çawtarynyň merkezini bolsa Täfin Türkmen Alawa ýadygarlyk binasy bedeýär. Şeýle-de şäkeriň bu bölegini iňkädirlik taman talaplaryna, dinjars we hyzmatlar ulgamynyň desgalaryny bildirilýän talaplara kwap gelýän Gulzemin Sewda dinjars merkezi bina edildi. İr bilen hormatly prezidentimiz açylış tawarlarynyň geçirilýän ýerine geldi. Aşgabaty ösdürmegiň 16-njy tapgyrynyň şäklerine gurulan binalardyr desgalar bilen tanışlygyny hormatly prezidentimiz ähli amatlykları özüne jemleýän Senagat we Gurulşyk Önümçüligi ministrliginiň binasyndan başlady. Mehriban arkadagymyzyň mübarek gadamy täze jaý toýun toýlaýan Bagtyar maşgalanyň şatlygyny goşalandyrdy. Hoş geldiniz. Türkmenistanyň Senagat we Gurulşyk Önümçüligi ministrliginiň daşaryk gatnaşyklar bölüminiň baş günärmeni Resul Muradow. Mehriban arkadagymyz Hemisek bir taraflarımızın 25 yıllık şanlı toyunun belirlenilen Türkmenistan bir taraflarımızın mekanı yılında. Bizden ağır maskalamda hem ahlamatlıklar olan kaşan zaten almak baktığını nefid etti. Bütün ömrü barabar bu saatlik bu devletlilik için size tüysürükten alkışayacağız. Hoşarlığımızı bildiriyar. Ahriman kadamız. Sizin öz eserlerinizde belleysine diyali. Bahtiyarlık öy ocaktan naslanıyar. Yurt avadançılığı maskaladan naslanıyar. Şoňar aladağınız üçün zeytanlar yaptın, hormatly prezidentimiz, gahryman kadamız, sizin janyňyz sag, ömrüňiz uzak bolsun. Halkymyzyň esretli durmuşda ýaşamak üçin amal aşyran beýik işlerine hemişe rowaj alsyn. Hormatly prezidentimiz täze jaý toýun toýlaýan Bagtyar maşgalany täze jaý bilen gutlap, üý ýetinden işi, maşgalanyň ýaşaýyş durmuşy bilen gyzyklandy. Türkmenistanyň uly ählik bayramçyklarynyň öňü siretini milli liderimiziň tagallasy bilen täze binalary açyp ulanmaga bermek atylly däwe gürli.
Şu ýyl watanymyzyň baky bir taraplygynyň şanly 25 ýyllyk bayram bellendiýär. Bu uly bayramyň öňü siratynda bagtyar maşgalalaryň müňlerçesi ähli amatlyklar bolan öýleriň açarlaryny aldylar. Bir ak mermerli toplum bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň insan eli bilen döredilen ýene bir alamatyna, mehriban arkadagymyzyň döwlet adam çynlerden çygary bilen amala aşyrlayan durmuş ugurly siýasatynyň hasyl bolýanlygynyň aýdyň mysalydyr. Tuğrama yurt karşıladın, elenen alaklarına oğluna şimdi alıp yetiştirip maşgal olup emine ekranlık sağı. Onun için kutlu oldum. Şimdi de işlemek, kurmak, yaşamak, vatana ak yüreğinden hizmet etmek. Köp dağıt näde gahryman arkadaşymyz. Diňe jan saglyňyzy dileýär. Gahryman arkadaşymyz köpden alaqatyn. Soňra hormatly prezidentimiz täze jaýyň otoglarynyň ýerleşdirilişi hem-de awadanlaşdyryşy bilen gyzyklandy. Täze 12 gatly ýaşaýyş jaýlaryna amatly we awadan ýaşamak üçin ähli şertler döredilenler. Olarda ähli amatlykları, şol sanyna giň mihman otoglaryny, amatly ýatylýan otoglary, häzirki zaman durmuş enjamlarynyň öpsün edilen aşkanalary, kömekçi jaýlary öýtüşini alýan amatlyklaryň dolu toplumy gödeňe tutulan 3, 4 we 5 otogly öýler ýerleşdirildi. Şeýle hem zerur ähli durmuş öpçünçilik ulganlary gödeňe tutulanlar. Öýlerde döredilen oýlanşykly ugurdaş düzümem ähli amatlyklaryň hüzürini görüp ýaşamagy ýardam edýär. Hormatly prezidentimiz hem ugurlarda Türkmenistanlaryň münasip durmuşyny öpçün etmegiň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biridigini belledi. Döwlet başlarymyzyň belleşi ýaly bu ugurdaky işler geljekde de dowam eder. Ýergelene aýtsak, bu öýüň akylly öý diýip atlandyrylýanyny bellemeli. Munyň özi öýde durmuş ulgamna degişli ähli düzümleriň sanly ulgam arkaly injamlaşdyrylandygyny äşgär edýär. Bu bolsa täze jaýlara göçüp gelýänleriň hormatly prezidentimiziň başlangyjy bilen halkymyz üçin döredilen ýokary derejeli işletden we häzirki zaman hyzmatlarynyň peýdalanmak mümkinçiligine iyi bolanlygynyň nobatdaky tutnamasydyr. Mehriban arkadagymyz täze jaýa göçüp gelen bagtyar maşgala agdalaryna özüniň ajaýyp sowgatlaryny goşurdy. Hem-de olary bir jan saglyk, bagyt we maşgala awadançylygyny arzu etdi. Üyeleri hormatly prezidentimize ýaş maşgalalaryň durmuş ýaşaýyş şertlerini gowlandyrmak hem-de olary gollaw bermek meselelerini berýän hemişelik üns üçin öz hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Hem-de ata-babalarymyzyň toýdan topukça diýen päkimine eýirip, mehriban arkadagymyza toý düğünçegini gowşurdylar. Aşgabatda ösürmegiň 16-njy tapgyrynyň çäklerini bir ýerde 12 gatly 48 öýli ýaşaýyş jaýlarynyň 6-sy hem-de 70 öýli ýaşaýyş jaýlarynyň 10-sy bina edildi. Olaryň hemmeti ähli ýokary amatlykları bolan we otoglaryň ýerleşdirilişi gowlandyrylan öýlerdir. Aşgabat şäher häkimliginiň buýurmasy esasyna gurulan 12 gatly 48 öýli ýaşaýyş jaýynyň taslamasyny we gurulşygyny Aşgabat Gurulşyk Öňümçük birleşiginiň hünärmenleri amala aşyrdylar. Otoglarynyň ýerleşdirilişi gowlandyrylan bilent başly ýaşaýyş jaýyna döredilen şertler häzirki zamanyň talaplaryna dolu ýaýyp gelýär. Munyň özi häzirki döwürde ýurdumyzda milli liderimiziň başlangyjy esasynda gurulşyk işlerine toplumlyň esasy çemilişilýänini alamatlandyrýar. Bu ýerde her bir täze binanyň ýanyna aýdym sazlar ýanglanyp, joşgunly çykyşlar ýaýbanlandyrildy.
seferim Aşkabat'tan täze çay aldık. Ozoğumuza devlet getirdik. Oy ağıtımızın adı devlet geldi oldu. Ne iyi oldu? Aydanınız geldi. Aşgabatı ösürmegin 16-njy tapgyrnyň çäklerini gurulan ýene de bir ýaşaýyş saýam. Aşgabat şäher ýakimliginiň işgärler üçin bina edilen ähli amatlykları özüne jemleýän 12 gatly 48 öýlü ajaýyp bina bolup durýar. Halkymyzyň gadymy döwürlerden bäri täze öý tutunmak insan durmuşyny aýratyn ähmetli waka hasap edilýär. Hem-de bugün täze many mazmun bilen baýlaşdyrylan asyrlaryň dowamyna kemale gelen milli ýürelgeler beslenýär. Muny şu gezekde dabaranyň barşam açık aydın görkezdi. Ýaşaýyş saýyna göçüp gelen bagtyar maşgalalar halkymyzyň döwrewap ýaşaýyşy, amatly din jalmagy ugruna döredilýän şertler üçin mehriban arkadagymyza tüý sürekden çykýan alkyş sözlerini aýtdylar. Altıncı tapgyrın çäklerinde Türkmenistanyň telewizioniýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň işgärler üçin ýetlenlen 12 gatly 70 öýlü ýaşaýyş saýynyň enzamlaşdyrylyşy, onuň aşgany we durmuş türüne degişli beýleki otoglarynyň amatlylygy we içki bedek aýratynlyklarym ýokary halkary görkezlerine we milli ýürelgelere dolu laýyk derejede bir zaý edilipdir. Bu bolsa hormatly prezidentimiziň döwlet adam çynyrdyň şygary baş ýürelge edinýän durmuş syýasatynyň aýdyň netijesidir. Deskalaryň ýanaşyk çäkleri dolu awadanlaşdyryldy we agaç nakallary oturdyldy. Hormatly prezidentimiziň tawşyklarynyň we maslahatlarynyň ugralanyp, täze binalaryň ulanyş mümkinçiliklerini, ekologiýa we bedek häsiýetnamalaryna uly üns berildi. Paýtagtymyzy ösürmegin 16-njy tapgyrynyň çäklerini Türkmenistanyň Medeniýet ministrliginiň buýrmasy esasyna gurulan 12 gatly 70 öýlü ýaşaýyş saýynyň gurulşygyny Weli gurulşyk hududy kärhanasynyň gurulşykçylary ýerine getirdiler. Ak mermere beslenen ajaýyp binanyň otoglaryny, häzirki zaman mebelleri we durmuş tüzümine degişli enzamlar ýerleşdirilip, onu ýaşaýyş üçin ähli ýokary derejeli şertler üstün edilipdir. Taryhyň iňen şuňlugyndan salgym atyp, Türkmen alawaýynyň keşfi görünýär. Ýaş şagalar aglawa ýagdaýda ýetkinjekler içedinmegiň höwesinde bolýarlar. Onsoň alawaý güzjegine berip, oglunu arzuwuna ýetirýärler. Oglunun gökdäki dilegi ýerde gowuşýar. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow. Altyjagym, uwancym, dawamatym, dayanjym. Bir adat bar, pederleň ak ýoluny eýerýän bu alawaý güjügün alsaňa sowgat berýän. İlkinji hem anamdar sırdaşyňdyr alawaý. Ömür saňa wepadar gardaşyňdyr alawaý. Atyň ýola gitsen ýollar solýandyr. İtin ojoňy sak goraýandyr. Känil ihlasyndan beýik pederleň Türkmen alawaý gerçek edermen mirasdyr bu. Şu günlere ýetirilen alkyş dile, şöhrat dile arkada.
milli gymmatlygy gadim mekanyn, heykel edip wefadarlyk nişanyn, beýle götürdüňiz şöhratyn şanyn. Alkış dile, şöhrat dile, arkada. Aşgabatı ösürmegin 16-njy tapgyrynyň şäherlerini, gurulan binalaryndyr desgalaryň ataryny Türkmen Alabaý adly heýkelim oturdulypdyr. Kuwatly, arasy garly Alabaýyň heýkeli diňe bir köpegiň şekli bolman eýsemol Türkmen halkynyň wepaly sirdaşy, ygtybarly kömekçisi we dosty hökümine görýän Alabaýa bolan gatnaşygyny eşgär edýär. Alabaýyň heýkelini oturtmak çeýlikde bir ajaýyp hemde gaýdygysyz we mehirli ýüregi bolan Alabaýlary hormat sarpy goýmak, milletin taryhyny we halkymyň durmuşyny eýleýän ornuny aýratyn bellemek başlangyjy mehriban arkadagymyň hut özüne degişidir. Hormat prezidentimiziň Türkmen Alabaý adly kitaby ägir tuly ilmi barlyk maglumatlaryň etatyna milli taryhy medeni gymmatlygyň uğruna atyp görkezýär. Hormat prezidentimiziň Türkmen halkynyň milli gymmatlygyny geňden wagt etmek boýunça alyp barýan maksady okgunly we işçiň siýasaty bu ugrun dünýä ýüzüne şöhratynyň belinde galmagyny şertlendirdi. Yergelen aýtsak, Aşgabatı ösürmegin 16-njy tapgyrynyň şäherlerini de ýanyjyk ýerlerde äkli degişli düzümler gödüňli tutulup, umumy dynlygy 5 kilometr 564 metr deň bolan täze ýollar çekildi. Olar zerur teň serişdiler, ýerasty piýada geçelgeler hemde ýolagçy olar üçin drolgalar bilen üpçün edildi. Bu ýerde ýurdumyzyň gurulşyk we binagarlyk ministrliginiň işgallary üçin niýetlenilen 12 gatly 70 köýli ýaşaýyş jaýynyň otaklary, aşhanalary, durmuş düzüminiň iň ýokary derejeli şertlerini özüne jemleýär. Giň hem ýagty otaklarda amatly ýaşaýyş üçin äkli zerur şertler gödüňli tutulupdyr. Ýa-da zaman gurulşyk gulgamyna bildirilýän talaplara doly laýyk derejede enjamlaşdyrylan otaklaryň ýerleşdirilişi milli ýörelgelere laýyk derejede ýerine getirilipdir. Bu ýerde bina edilen ýaşaýyş jaýlarynyň daşky bedek işlerine de aýratyn ähmiýet berilipdir. Ýaşaýyş jaýlarynyň her biriniň özüne mahsus daşky bedekleriniň bardygyny bellemeli. Mozaika usulyna ýerine getirilen bedekler her jaýyň ähmiýetine laýyklykda ýerine getirilipdir. Olarda renkleriň sazlaşygy, özbolşy milli aýratynlyklar mühim orna elýär. Şeýlede mozaika bedeklerine ýurdumyzyň ähli bolganda geten derejesi, Türkmen topragyny öňýän milli baýlyklar, şonuň ýaly ýerli tebigatyň özbolşy aýratynlyklary çöklendirilýär. Bedek işlerini täzeçil tehnologiýalaryň işiň ulanmagy, olaryň ýurabap ýaşaýyş jaýlaryna özbolşy daşky bedek işleriniň ýokary derejede berza edilmegini şertlendirýär. Munyň özi mehriban arkadagymyň başlangyjy boýunça häzirki zaman şäher gurulşyk maksatnamasynyň milli ýörelgeleriň we döwrewap binagarlyk tejribeleri bilen utgoşuklykda amaly aşyrylýanlygynyň nowatdaky suwutnamasy bolup durýar. Mene täze jaýym toý gününe Aktım Amanzani ilkinci ýoly ata mindirmegi makbul bildim. Ata, men gahryman arkadagymyň tagallasy bilen giňde resturilýän konkurs sporty bilen meşgul boljak. Halkara ýaşlaryna ýeňji bolup, döwlet tugumyzy bilente patyrdatjak ata. Oğlum altın asly ağayer menden sana sowgat bolsun. Talty Süleymandyr bu eýer. Oýur seni maksat biradyny ýetirsin. Gelen köne de sura göre at oğluna gamçyny daýdy sowgat berýändir. Ile altın tutawaşly gamçy menden sana sowgat bolsun. Oýur sen huzur gaýratyny artdyrsyn. Şu alajany sen atyň üçin ýüri teýişdim. Gözben dillen bir adeterden gorusun balam. Atarkada kutlu olsun Seyda. Kutlu olsun Seyda.
Paýtagtymyzda ösürmegiň 16-njy tapgyrynyň çäklerine bina edilen 12 gatly 70 köýli Nowatdaky Dugrawap ýaşaýyş saýy Türkmen Aragatnaşyk agentliginiň işgärlerine niýetlendi. Beýleki binalarda bolşaýaly bu binada hem amatlyk derejesi öten häzirki zaman talaplaryna dolu ýaýyk gelýär. Otoglarynyň yerleşdirilişi gowlandyrylan birinji saýda maşgalak dağlarynyň hemmesi üçin niýetlenilen amatlyklar dolu gözeňde tutulypdyr. Çeýleken bir ýerde Türkmen standartlary baş döwlet gullugynyň buyurmasy esasyna Arsgaly Ähmet hyzywdy kärhanasynyň bina eden ak mermerli jaýy 12 gatdan ibarat bolup, onu äkli amatlykları özüne jemleýän öýleriň 70 yerleşdirildi. Öýleriň otoglaryna döredilen ýokary derejeli amatlyklar täze jaýy göçüp gelen bagtyar maşgalarynyň şatlygyny, ruh belentligini hassa belinde götürdi. Barça yüzüm vatan bilen bağlıdır. Her yiğitler gayrat üçün doğulýar. Vatan yarasına jeger dağlıdır. Her yiğitler gayrat üçün doğulýar. Vatan yarasına jeger dağlıdır. Bismillah. Täzeçil suwulda ýerine getirilen bedegi işleri soňky ýyllarda hormatly prezidentimizin iýdigderli tagallaty netijesinde milli binagarlyk görelgeleriniň döwrewap ýagdaýda üstürilýänligini eşgär edýär. Toplumyň çäginde Türkmenistanyň senagatçylar we telekelçiler birleşmesiniň agdalarynyň maşgalaryna niýetlenen 12 gatly 48 öýli ýaşaýyş jaýy yerleşýär. Soňky ýyllarda ykdysadiyetimiň ähli bolganlaryna iýişeňlik görkezýän telekelçiler üçin niýetlenen jaýda ýokary derejeli amatlyklar üçin edilipdir. Munyň özi milli liderimiň ýurdumyň ila takdy edýän aradasynyň aýdyň netijesi bolup durýar. Baky bir taraplamyň şanly 25 ýyl münasibetli açylyp ulanmaga berilýän Aşgabaty ösürmegiň 16-njy tapgyrynyň çäklerine bina edilen Nowatdaky ýaşaýyş jaýy ýurdumyň energetika ministrliginiň buyurmasy esasyna altyn nesil hojuluk jemgyýetiniň guran 12 gatly 48 öýli ýokary amatlygy bolan ýaşaýyş jaýydyr. Bu jaýyň öýleriniň abadanlaşdyryş we amatlylyk derejesi hem häzirki zamanyň öten isleglerine dolu laýyk gelýär. Yüpek çiçek melhemdir. Gelden ayın eline aslında bukcani Gulamyň gelini hananla hanat geçirmene başladı. Akıyla çenen payı akıdının aklığı peder kakıyı takyadan akbakanın bekliği nefibetsin galalardan barısı gelinlerin hanadı. Gayın taraf çoğumarttır kısmanı tıkmanadı. Hananla çoğumartlığına mırgı
Aşgabatı ösürmegin 16-njy tapgyrynyň çäklerinde Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň buyurmasy esasyna bina edilen 12 gatly 70 köýlü ýaşaýyş saýynyň taslamasyny we gurulşygyny ajaýyp bina hojuluk jemgyýetiniň hünärmenleri we gurulşykçylary amala aşyrdylar. Giň hemde ýagty otaglarda, döwrewap aşkanalarda ýokary derejeli ýaşaýyş hemde amatly din jarşy üçin ähli zerur şertler üpçün edilipdir. Obagçylyk we daşkur şow goramak ministrliginiň işgäler üçin ýetlenen 12 gatly 70 köýlü ýaşaýyş saýyna döredilen ýokary derejeli mümkinçilikler Mehriban arkadağımyzyň tagallasy bilen halkymyzyň amatly ýaşaýyş ugruna galadanyň mühim ugry hökümini kesgitlerendigini has aýdynlygy bilen aýan edýär. Şeýlekem bir ýerde senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň buyurmasy esasyna ýene-de bir döwrewap ýaşaýyş saýynyň bina edilendigini bellemeli. 12 gatly 48 öýlü ýaşaýyş saýynyň öýleriniň ähli otaglary we durmuş üçinçiligine degişli düzümleri häzirki zamanyň öýden talaplaryna dolu laýyk derejede injamlaşdyrylypdyr. Alnyň bagdyň açyk bolsun baglyça. Anhawalan ýaşly bagly elimize taňa berýän, eliň işli bolsun. Baglyça ine sana iýip berýän, ýüňüň iýipden çykmasyn, sesiň uwukdan çykmasyn. Nowatdaky 12 gatly 48 öýlü ýaşaýyş saýyny Aşgabat şäher häkimliginiň buyurmasy esasyna Çakmakdaşy Hyzygy kärhanasynyň gurulşykçylarynyň bina edendigini bellemeli. Jaýyň ähli öýleriniň otaglaryna ýokary amatlyklaryň öpçün edilmegi ýurdumyzda adam hakyna galadan esasy ornuny durýanlygynyň nowatdaky suwutnamasy bolup durýar. Eri bağlalarım, bugün oşa toy, arkada prezidentimizin bir de soğuk veren täze jaýynda sizin bağ toyunuzu toylamak niyetler etdi. Şeýle para Paýtagtymyzda ösürmegiň 16-njy tapgyrynyň çäklerini Söwda we Daşary Iqtisady Araşdyrmalar Ministrliginiň işgäler üçin ýetlenen 12 gatly 70 köýlü ýaşaýyş saýyna göçüp gelen bagtyar maşgaralar ähli amatlyklar bolan jaýlarda ýaşamaga döredilen mümkinçilikler üçin Mehriban arkadağımda hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Şeýlekem Türkmenistany döwlet konserniň buyurmasy esasyna gurulan 12 gatly 70 köýlü ýaşaýyş saýyny bereketli Hyzygy kärhanasynyň gurulşykçylary bina etdiler. Otaglarynyň ýerleşdirilişi gowrandyrylan öýleriň injamlaşdyrylyşy, onuň bede gaýratçylyklary we milli ýörelgelere mahsus şertleriň döredilmegi bagtyar maşgaralan toý şatlyklaryny hassa belinde göterdi.
Soňra hormatly prezidentimiz Aşgabatdy ösdürmegiň 16-njy tapgyrynyň çäklerini açylyp ulanmagy berilýän Güldemin Tüwda din jalş merkezine geldi. Yurdumdan orun saçya Bedü batlı vatanma Hormatly prezidentimiz täze Tüwda merkeziniň aýratynlyklaryny tanışdy. Güldemin Tüwda din jalş merkeziniň gurulşyk işlerini yurdumyzyň Altyn Hojuluk Jemgyýetiniň işgärleri ýerine getirdi. 3,18 hektar meýdany bolan Tasamada 43.564 metr ýerde 3 gatly bina guruldy. Onun ýanyşyk ýerleri göwnüzay awadanlaşdyryldy we gök doluklar döredildi. Şeýlekem bir ýerde ýollar, ýan ýodalar, kömekçi desgalar bina edildi. Tüwda din jalş merkezinde jemgyýetçilik imitkarhanasy bolup, bir ýerde 800 we 400 orunluk toý dawarlaryny geçirmek üçin 2 tane zal, 200 we 100 orunluk restoranlar, 5 tane çaýhana ýerleşdirildi. Bir ýerde 15.000 metr gowrak ýerde böýlek Tüwda dükany bar. Aljylara ýokary hili haritleri we hyzmatlary hödürleýän marketler, Tüwda dükanlarynyň 65-i ýokary häzirki zaman ünlüleri esasyna enjamlaşdyryldy. Şeýlekem bir ýerde durmuş hyzmatlary idarasy we dermanhana ýerleşýär. Hormatly prezidentimiz merkeziň toý dawarlaryny geçirmek üçin niýetlenen zalaryna baryp gördi. Bir ýerde köp adamlyk bayramçyk dawarlary, ilkinji nowatda bolsa toýlary geçirmek üçin ähli amatlyklar gözüňde tutulupdyr. Olarda ýaş satynjalaryň ýakynlary hemde dostlary täze maşgalanyň döredilmeginiň şatlygyny paýlaşyp bilerler. Milli liderimiz merkeziň ýerine getirilen içki bedegine munasyp baha berdi. Olarda halkymyzyň taryhy medeni mirasy hemde mehriban topragymyzyň tebiği baýlyklary beýan edilýär. Tüwda merkezinde her biri 90 orunluk kinozarlaryň ikisi, bir wagtyň özünde çağalaryň 300-sini kabul edip biljek dürli attraksionlary öz içine alýan din jalş we şuwelňler zoluk ýerleşýär. Iň körpeler üçin oýun meýdançylaryň 4-si gözüňde tutulupdyr. Çağalar olarda wagtlaryny gyzykly geçirip bilerler. Mehriban arkadagymyz merkeziň çağalar üçin niýetlenilen zalyna baryp, bir ýerden şadyan çağalara Tüwda merkezinde olar üçin ähli derul mümkinçilikleriň düredilenini belledi we çağalary höwüdi diýen oýunlar bilen meşgullanmaga çağırdy. Bagtyar nesiller şatlyk şowkun bilen bir ýerde gurnulan enjamlara, dürli oýunlara gümrah boldylar. Soňky ýyllarda günden-güni mehriban arkadagymyň tagallasy bilen Tüwda we din jalş merkezleriniň gurulşygyna, olarda häzirki zaman hyzmatlarynyň hödürlenmegine we täzeçil usullaryň ornaşdyrylmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Tüwda merkeziniň çağalar üçin niýetlenen zallaryna, körpelerin wagtlaryny şadyan geçirmekleri we ýaş aýratynlyklaryna görä dürli güýmenjeler bilen meşgullanmaklar üçin döredilen şertler häzirki zamanyň ýokary talaplaryna doly laýyk gelýär. Bir ýerde hereket edýän dürli attraksionlar, olarda çağalaryň dürli oýunlar bilen meşgullanmaklar üçin döredilen şertler körpe nesilleriň ukyp başarnyklarynyň ösdürilmegine üpçün edýär. Bu görnüşler Bagtyar çağalygyň ýurt hökümine karar edilen Türkmenistanyna ödüp gelýän ýaş nesilleriň taýdançly ösmegi, olaryň ukyp başarnyklaryny açyp görkezmekleri ugruna ähli derul şertleriň döredilmegi, çağalaryň wagtlarynyň peýdaly geçirilmegi ugruna ýokary derejeli mümkinçilikleriň üpçün edilýänini görkezýär. Munyň özi watanymyzyň geljek bolan ýaşlaryň hemme tarapdan ösüşiniň üpçün edilmegi, olaryň ukyplaryny açyp görkezmekleri üçin derul mümkinçilikleriň döredilmegi bilen baglanyşykly meseleleriň döwlet ýadatynyň ileri tulýan ugurlarynyň birini öwürlendiginiň aýdyň tutnamasydyr. Soňra hormatly prezidentimiz merkeziň Tüwda dükanlary bilen tanışdy. Olarda haritlaryň dürli görnüşleri ködürlenýär. Bir ýerde ýurdumyzda öndürilen dürli görnüşli önemleriň, şeýlekem taýlama haritlaryň bolçulugynyň üpçün edilmegi, halkymyzyň göwnüjay ýaşaýşy, eşitli durmuşy guruna kaladanyň döwlet ýadatynyň möhüm ugurlarynyň birini öwürlendigini görkezýär. Döwlet daşlarymyz häzirki zaman Tüwda merkezlerine ýokary derejeli hyzmatlaryň ýoly goýulmagynyň, olarda hyzmatlaryň dürli görnüşleriniň üpçün edilmeginiň şol bir wagtyň özünde Tüwda bilen bir katarda beýleki durmuş üpçünçiligine degişli hyzmatlaryň bolmagynyň häzirki döwrüň möhüm talabydygyna öňe çekdi we bu wagtda degişli ýol başlara anyk tawşyklar berdi. Şeýlekem Tüwda merkezleriniň bedegi işlerine möhüm ähmiýet berilmelidir. Şundukda milli ýörelgelere häzirki zamanyň ösen tejribesine üns berilmelidir. Bedeg serişdelerine şöhratly pederlerimiziň döreden milli gymmatlyklarynyň, türkmen tebigatynyň ajaýyplyklarynyň öýe bolşy görnüşlerini möhüm orun degişi bolmalydyr.
düredilen mümkinçilikleriň häzirki zaman talaplarına alaýyk gelmeligini öz çekip, hormatly prezidentimiz Süwda Ulgamyny taňly tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagyna, nagtdyar hasaplaşyklaryň iýişleşdirilmegine, haritlary müşterileriň öýüne iltip bermek hyzmatlarynyň ýoly goýulmagyna hemme taraply initatda çemeleşilmeligini belledi. Sonra hormatly prezidentimiz hemmeleri şanly waka bilen ýene däwrgedek tüý sürekden gutlap, bir ýerden ugrady. Bir ýerde bagtyar nesillere mehriban arkadagymyzyň ajaýyp sowgatlar gowşuldy. Şadyan çağalar baky bagtyar durmuşda düredilen şertler üçin mehriban arkadagymyza ýürek joşgunlaryny beýan etdiler. Türkmen Aratnaşyk agentliginiň Türkmen Telekom elektrik aratnaşyk kampaniýasynyň hünärmeni men Goçmuradowa Maýa hormatly arkadag prezidentimiziň baş tutanlygyny toýlar toýa ulaşýar. Ana şu gün täze jaý almak bize de nesip etdi. Ýaşaýyş jaýyň içinde ähli amatly şertler döredilen.
Arkada prezidentimde köp sağ bolsun aýdýaryn. Bütün maşgalamyň adından hormatly prezidentimiň jany sağ bolsun, ömrü uzak bolsun, ähli tutýan tutumly işler rowaj alsyn. Men Aşgabat şäherinde şäher ýurtlaryny ýüri teleşdirilen 134-nji orta mekdebiniň wähmetler işçisi Akçow Nazarmetow. Şuň biziň durmuşymyzda iň ýatdan çykmajak şatlyk güllaryň biri. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, hormatly prezidentimiziň paratatly baş tutulgyny garaşdyr döwletimiziň nemişelik bir taraplygyny şaly 20 ýyllyk toýunyň öň tirasyna ýaşaýyş jaýynyň iýesi bolmak bize nesip etdi. Maşgalamyz bilen jaý toýuny toýlaýar. Bu ýaşaýyş jaýyny enjamlar bilen üpçen edilen. Halkymyzyň eşretli bagtyar durmuşda ýaşamak üçin uly işler durmuşa geçirýän Mehriban edip arkadağımızın can sağ başıdık ömrü uzak gördüm. Men Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Aýjemal Annaýewa. Biziň ýurdumyzda, biziň watanymyzda, edip arkadağımyzyň saýasyna biz bagty durmuşda ýaşaýar. Ana bugunam Mehriban arkadağımyz biziň maşgalamyzda ähli amatlykları bolan döwrewap öýlerden jaý berdi. Mehriban arkadağımyzyň şu ýaşaýyş toplumuna gelip biziň öýlemimiziň bir açılış dawrasyna gatnaşmagy biziň başymyzy göýe ýetirdi. Edip arkadağymyz her bir insanyň ýürek sesini eşitýär. Bir näçe ýyllar bäri menim Türkmenistanyň telewizioniýa, radio gepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komitetine zähmet çekip gelýän. Mehriban arkadağymyzyň hut özüniň gatnaşmagyna biziň wilayatlarymyzda, paýtagtymyz Aşgabat şäherine açylýan beýik binalaryň açylış dawrasyna gatnaşdyk. Şonu da Mehriban arkadağymyzyň hut özüniň gatnaşmagyna bir näçe ýaşaýyş saýlarynyň açylmagy halk üçin edilýän aladadan nişandyr. Biziň ýurdumyzda zenany hormatpa, biziň ýurdumyzda ene sarpy we türkmenlerde eneni syýlanyň ýeder kasy ýere deňmez diýilýär. Meniň ýaly bir näçe maşgalar bugun jaý toýun tutýan. Mehriban arkadağymyzyň her bir sargıtlaryny biz kalbymyzda baýda edip göterir. Mehriban hoslar arkadağymyzyň elmydama jan sağ bolsun, tutumly işler rowaj alsyn. Paýtagtymyzyň durmuşyk ykdysadydan okunly ösüşini alamatlandyran täze desgalaryň açylşy münasibetli gurulan davranyň çäklerini, şäheruruşyk maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçirilmegine münasip goşan we has tapawutlanan gurulşykçylary hormatly prezidentimiziň adyndan ajaýyp sowgatlar gowşurly. Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdalary milli liderimiziň baş tonlugyny amala aşyrýan giňerimli özgertmeler maksatnamalarynyň durmuşa geçirilmegine işen gatnaşmak bilen watanymyzyň ösüşine we awadançylygyna uly goşan koşýarlar. Paýtagtymyzyň sadaşykly ösüş ýoluny çönkünjegini täze desgalaryň ulanmagy berilmegi bilen bir ýerde täze çekilen döwrewap ýoluň ugy boýunça awtomobilleriň sadaşykly hereketi başlandy. Aşgabaty ösürmegiň 16-njy tapgyrynyň çäklerini ulanmagy berilen täze desgalar okunly ösýän paýtagtymyzyň görküne görk goşdy. Aşgabatyň binagarlyk toplumlarynyň üstü her ýyl iri ýaşaýyş toplumlary dürli maksatly täze binalar bilen ýetirilýär. Türkmen paýtagty özüniň ak mermerli binalary bilen haýran galyrýar. Munyň özi ýurdumyzyň baş şäherine bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni beýik işleriň amala aşyrylýanyny alamatlandyrýar. Hormatly prezidentimiziň başlangyjy bilen Aşgabaty ösürmegiň täzeçil konsepsiýasynyň üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde onuň binagarlyk keşfine şäheruruşyk ulgamyna gadanlanlar hemde inженер teknik pikiriň bilen sepgitleri we şonuň bilen birlikde milli binagarlygyň hemde bedegiň iň gowy däpleri öz beýanyny tapýar. Bir ýerde tanlyjy wagtda döredilen ýaşaýyş jaý toplumy we durmuş ulgamyna degişli häzirki zaman disgalary, bedeg aýratynlyklary we aşyklanyş ulgamy bilen şäheriň binagarlyk keşfine goşuldy. Ak mermerli Aşgabatyň tyllaý akşamlaryna gaýtalanmajak şekilleri döreden dürli aşyklar, olaryň üýedwurşy sadaşygy hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna alınıp balýan işleriň häzirki zamanyň ösen derejesine alaýyk gelýändigini äşgär edýär. Elim oşar ögüşkünli saralaryň dürli reňktäki şöhlelerinden döreýän şekiller insan kalbyna oňyn täsirini ýetirýär. Bu görnüşler ýurdumyzda şäher gurulşyk maksatnamasynyň ýerine ýetirilmegine, ýören jogapkärçilikli we hemme taraplaryn çemelişilýändiginiň, hemde binalaryň bedeg aýratynlyklaryna, aşyklanyş ulgamyna häzirki zamanyň täzeçil usullarynyň we ösen sanly tehnologiýalarynyň netijelik ulanýanlygynyň nobatdaky suwutnamasyny öwrüldi.
Milli liderimizin başlangıcı bilen Türkmenistan'a amala aşırlayan giýingerimli özgörtmeleriň kerwenmaçly bolmak bilen Aşgabat häzirki wagtda täze taryhy ýamyň aýdyň nişany gürli. Ýurdumyz mehriban arkadagymyzyň parasatly ýol başlygyna, paragatçylyk dörejilik we özüş ýoly bilen anamly öňe barýar. Hemde baky bir taraplygynyň şanly 25 ýyllygyny münasip garşylamaga taýýarlyk görýär. Şeýlelikde şanly senem nasibetli paýtagtymyzda täze diskalaryň dagral ýagdaýda açylyp ulanmaga berilmegi, ediz watanymyzyň iň täze taryhyna ýene-de bir aýdyň tahypany ýazdy. Şuun Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Daşary işler ministriniň video argatnaşyk arkaly Birleşmiş Milletler Guramasynyň neşe terişçileri we jinaýatçylyk boýunça müdirliginiň ýerine ýetirjiji direktory, Birleşmiş Milletler Guramasynyň Wien şäherindäki bölüminiň baş direktory bilen duş geçirildi. Duşun marşyna taraplar Türkmenistanyň hemen Birleşen Milletler Guramasynyň neşe terişçileri we jinaýatçylyk boýunça müdirliginiň aratyna hyzmatdaşlygyň ýokary derejesini we netijeligini tasdikladylar. Bilelikdäki işleň netijeleri aralanyp maslahatlaşyldy. Umum wehimlere we howplara garşy görüşmeň täsirli gurallarynyň işlenip düzülmegi boýunça özari hereketler pugtalandyrmaň mümkinçilikleri babatyna pikir alşyldy. Türkmen tarapynyň guramaçylykly jinaýatlary, halkara terrorçylygyna, neşe terroristleriniň bekanun dolanşygyna garşy görüşmek boýunça özari hereketleriň pugtalandyrylmagyna gyzyklanma bildirýänligi beýan edildi. Taraplar hyzmatdaşlygynyň sebit hemde halkara platformalarynyň netijeligini belläp geçdiler. Bilelikdäki ýol kartasynyň durmuşa ornaşdyrylmagy boýunça iş ýönündäki hereketler aralanyp maslahatlaşyldy. 2021-nji ýyl üçin mailnamalar bellendi. Türkmen tarapynyň Birleşen Milletler Guramasynyň neşe terroristleri we jinaýatçylyk boýunça müdirliginiň Merkezi Aziýa döwletleri üçin maksatnamasynyň möhletiniň uzaldyrylmagyna gyzyklanma bildirýänligi beýan edildi. Taraplar tutuş dünýäde howpsuzlygyň hatiratyna netijeli hyzmatdaşlygyň dowam edilmegine ynam bildirdiler. Paýtagtymyzda ýeňil atletika boýunça dowam edýän ýurdumyzyň birinjiligini almak ugruna ýarş üstünlikleri beslenýär. Bu sport bätişigi turgunlary üstünlikleri ruhlandyrýar. Ýurdumyzyň sport we ýaşlar syýasaty ministrliginiň mailnamasyna laýyklykda geçirilýän ýarş sport bayramçylygyna urilýar. Häzirki ýarş turgunlarymyzyň halkara oýunlaryna taýýarlygynyň öz bolşy tapgyrdyr. Dürli ýarşlaryň izlerli geçirilmegi ýurdumyzda sporty ösdürmek bilen birlikde raýatlarymyzyň sporty howatyny hasam artdyrýar. Adamlaryň saglygyny berkitmekde, sporty we köpçülikden bilen terbiýany ösdürmekde ören uly ähmiýete ýa bolýar. Soňky ýyllarda türkmen ýaşlarynyň arasyna sportyň bu görnüşi işin ösdürilýär we ol aýratyn meşgullygy bolýar. Hormatly prezidentimiň başlangyjy bilen köpçülikden bilen terbiýe hereketini hemde ýokary netijeli sporty ösdürmek, sagdyn durmuş ýolgusyny kemale getirmek boýunça çäýler milli taglime urilýar. Milli liderimiziň nyktaşy ýaly sport eklimumyň paragatçylygy, döwletleriň hemde halklaryň arasyndaky dostluk gatnaşyklaryny we netijeli hyzmatdaşlyk pugtalandyrmagyň möhüm şerti bolup durýar. Sport bu güýç kuwatyň, gözelligiň, sağlyşyň hemde täze belentlikler tarap ymtylmaň aýdyň beýanlary. Häzirki ýarş usatlaryň kemale gelýänini orkadar. Hünärmenleriň uly gyzyklanmasyna eýe bolýan sport bätişigi çekileşikli häýetde beslenýär. Sportun sagdyn jemgyýet kemale getirmekde, ýokary netijeler gazanmakda ähmiýetli orun eýelýänligini durmuş aýdyň orkadýar. Hormatly prezidentimiň taglaty hut özüniň görevli bolmagy bilen sportun köpçülikden bilen terbiýanyň ösdürmegi döwlet syýasatyna ileri tutulýan uğurlaryň birini urilýar. Halkyň abadançylygy, onuň durmuş derejesini ýetgirdirli ýokurandyrmak, beden we ruh taýdan sagdyn, berk bedenli, aň paýhaf taýdan ösen ýaş netli kemale getirmek barada galada Türkmenistanyň döwlet syýasatynyň aýratyn möhüm uğruny çykarly. Baky bir taraplamyzyň 25 ýylyk münasibetli ýurdumyzyň harby hukuk goraýjylarynyň toporlarynyň arasynda dowam edýän sport bätişikleri uly ruhy bilen beslenýär. Bätişikler çekileşikli häýetde ýa bolup, usatlaryň kemale gelýänliginiň aýdyň subutnamasy. Geçirilýän şeýle ýarşlar tejribeli turgunlaryň öňe saýlanmagyna mümkinçilik berýär. Gahrman arkadamyzyň parasat ýol başçylygyna köpçülikden beden terbiýe sagaldyş hereketini we sporty ösdürmek, milletiň saglygyny goramak, beden taýdan sagdyny ruh bilen ýaş netilleri terbiýelep ýetirmek döwlet syýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň bir hökmüne ketgitdenýär. Her bir turgunyň okuýubyny öwrenmekligi uly mümkinçilik berýän bu ýarşlar geljekki üstünlikliň özünür. Hormatly amlarym, orta ýurdumyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 10 noýabrda saat 20-den 11 noýabrda saat 20-çe boljak hawa barady. Türkmenistanyň hawa maglumaty gulugyny berýän habar bilen tanışalyň.
Balkan vilayetini ütkep duran bulut hava olup yağış yağar. Demirada kunmatardan tiyli sekundu 9-14 metre yetken şimal üfer. Hava gijesine 5-10 gradus, günnidine 12-17 gradus, kenarki taraplarına orta 10-15 gradus mayl bolar. Ahal vilayetini ütkep duran bulut hava olup yağış yağar. Demirada kunmatardan tiyli sekundu 9-14 metre yetken şimal üfer. Hava gijesine 4-9 gradus, günnidine 11-16 gradus mayl bolar. Mar vilayetini ütkep duran bulut hava olup Demirada kunmatardan tiyli sekundu 8-13 metre yetken şimal üfer. Hava gijesine 6-11 gradus, günnidine 15-20 gradus mayl bolar. Levap vilayetini ütkep duran bulut hava olup azkim yağış yağar. Günni ordan tiyli sekundu 9-14 metre yetken şimal üfer. Hava gijesine 3-8 gradus, günnidine 14-19 gradus mayl bolar. Daşawud vilayetini ütkep duran bulut hava olup azkim yağış yağar. Günmatardan tiyli sekundu 8-13 metre yetken şimal üfer. Hava gijesine 0-5 gradus çeli mayl, günnidine 10-15 gradus mayl bolar. Paytahtymyz Aşgabatda ütkep duran bulut hava olup wagtal azkim yağış yağar. Demirada kunmatardan tiyli sekundu 9-12 metre yetken şimal üfer. Hava gijesine 6-8 gradus, günnidine 11-13 gradus mayl bolar. Yurdumuz boýunça noýabr aýynyň 11-ne magnet hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanyny arşylýar. Edil watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň meşhurunyň kadydan 10 götürüm artma bilen baglanşykly, howa şartlarynyň adam bedeni ýetirýän oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şerde güýüz pastynyň dowam edýän günlerini, howanyň derejesiniň üýtgeýäni nazar alyp, pasla görä geyinmegi maksat berýär. Mehriban illeşler, bu günleri berk berja etseňiz, ýylyň islenip pastyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşmedi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşeresenýär. Ýakly tüşüň özüni bolsa halkyň bähfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun gelişler.